Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu gün 2015-nji ýylyň 16-njy ýuly hepdeniň penşenbe güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men gözel alyp barýaryn. Şu günkü programmamyzda Gretsiýanyň parlamenti Ýewropa liderleriniň ýurda mali kömegini bermek üçin talap eden bir ykdysady reforma çärelerini makullady. Εγώ να παραδεχτώ ότι τα διαρθρωτικά μέτρα τα οποία φέρνουμε εμείς είναι σκληρά. Türkmenistanyň ortadan gaz monopolisti Gazpromyň tölegi ukypsyzlygyny resmi taýdan aglan etmeginiň ýa-ni ortadan Türkmenistana en çeme wagt beri gaz üçin töleg tölemeýänligi barada goşmaça maglumatlar peýda boldy. Amerikanyň odurky ilçisi Russiýa Türkmenistan bilen baglanşylan şertnamany bozup, suýul bary ýogy 4,5 milliard kubmetr gapy. Abadada kaşaň täze diýin zalış diýethalary maýa ýatyrylýarka öňkülerini näme boldy? Ejerdenem eslerin dargamagy bilen döwran tuğully. Häzir bir ýere çeklen asfalt ýolum diňe tudurgalypdyr. Şu gün biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçerit. Programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyş boluň. Bosniýanyň awtonom Serb regiony 15-nji ýylda sesverişlik geçirip serbleriň milli suwdyň häkimiýeti astyndan çykmagy boýunça referendum geçirmegi goldady. Kanun çykarjylar Bosniýanyň Serb Respublikasynyň prezidenti Milorad Dodik tarapyndan öňe sürülen teklibi köpçüliklen goldadylar. Dodik soňky döwürde 20 ýyl mundan ozal uruşy başdan geçiren ýurduň bölünmegi barada açyk çykyş edýär. Bu sesverişlik Bosniýada Ýewropa Birleşiginiň we Birleşen Ştatlaryň ýokary derejeli diplomatlarynyň referendumuň Bosniýanyň garaşsyzlygyna we howpsuzlygyna wöküm salyp biljekdigini Serb liderlerine aýdyp munyň makullanmajagyny duýdurmagynyň ertesi edildi. Birleşen Ştatlaryň Saraýewadaky elçixanasy sesverişligi derhal ýazgyrdy we muny korrumpirlenen güýçleriň işi diýip atlandyrdy. Aprel aýynda Dodik we onuň häkimet başyndaky partiýasy Serb Respublikasyna has keng ygtyýarlyk berilmese, onuň bölünip aýrylmagy boýunça 2018-nji ýylda referendumuň geçiriljekdigini iglan edipdi. Prezident Petro Poroshenko Ukrainanyň günorta gündogy regionlaryna awtonomiýa bermek barada konstitusiýon üýtgeşiklükleri parlamente hödürledi. Parlamentiň websaýtynda çap bolan maglumata görä teklibiň taslamasy konstitusiýada Donetsk we Lugansk regionlaryň ýöriti statusy boýunça bölekleri öz içine alýar. Birleşen Ştatlaryň, Fransiýanyň we Germaniýanyň liderleri Poroshenkony Minsk ýaşyklaryndaky şertlere görä Donbas regionuna özüni dolandyrmagy ygtyýar bermek boýunça konstitusional reforma geçirmäge ündäp gelýärler. Orsiýet Kiýewiň Minsk ýaşygyny berjay etmän uruşdan ejir çeken Ukrainanyň gündogy awtonomiýa bermezligini tanqid edýär. Poroshenko häkimeti merkezleşdirmezlik barada 1-nji ýylda konstitusiýon üýtgeşikligi öňe sürdi we munyň ýurduň syýasy sistemasyny Ýewropa ýakynlaşdyrýanlygyny bellädi. Децентралізація наблизить нашу політичну систему до європейської. Ermenistan ýurduň häzirki syýasy sistemasyny üýtgedip parlament sistemasyna öwürmek boýunça teklip edilýän konstitusiýon üýtgeşiklikleriň böleklerini köpçülige hödürledi. Konstitusiýon reformalar boýunça ýüriti komissiýa 15-nji ýylda konstitusiýanyň taslamasyndan 7 maddany çap etdi. Teklip edilýän üýtgeşiklikleriň arasynda prezidentiň hiç partiýa degişli bolmadyk dalaşgärler sanawyndan kanun çykarjylardan hem yerli resmiýetlerden düzülen ýüriti sesberijiler tarapyndan saýlanmagy we onuň 7 ýylyň dowamında gaýtadan saýlanmak mümkinçiliginiň bolmazlygy ýaly çäreleri öňe sürýär. Konstitusiýon üýtgeşiklikleri boýunça ýylyň aýagynda referendum geçirilýär. Şwitsariýanyň häkimetleri FIFA-nyň resmiýetini Birleşen Ştatlara tapşyrandyklaryny aýtdylar. Federal Adalet Edarasy agdalmadyk adamy Birleşen Ştatlaryň polisiýasyna tapşyrandyklaryny we onuň 15-nji ýylda New Yorka uçýan uçurda ekedilenligini ma'lum etdi. Bu adamyň Birleşen Ştatlaryň federal agentlikleriniň talaby boýunça 27-nji maýda Zürichde Halkara Futbol Federasiýasynyň tutsak edilen 7 resmiýetiniň biridi gaýdylýar. Olaryň tutsak edilmegi FIFA-nyň ýokary derejeli resmiýetleriniň korrupsiýa gatnaşygy Birleşen Ştatlaryň geçirýän derňewlerine esaslanýar. Şeýlede Şwitsariýanyň prokurorlary 2018-nji we 2020-nji ýyllarda futbol boýunça dünýä ýarışyny geçirmek hukugynyň ortada we Katara berilmeginden maliýe biýdüzgünçiliklere ýol berilmegi boýunça çaklamalary hem derňeýärler. Gündoğur Ukrainada ortatly separatistleriň öňkü ýolbarçysy Igor Girkin Malaziýanyň howa ýollarynyň MH17 uçarynyň urulup gaçyrylmagyna goramaçylyk etmek taýplanyp Birleşen Ştatlarda oňa garşy iş gozgaldy.
Chicago'da gozgalan işte Girkin'in Boeing 777 kısımlı uçary oka tutmak tapşyrygyny berende Kremlin ruhsatyny alanlygy baradaky çaklama hem öňe sürildi. Amsterdamdan Kuala Lumpur'a barýarka 2014-nji ýylyň 17-nji iýulynda oka tutulup ýere gaçyrylan uçarda 298 adam wepat bolupdy. Gozgalan işte wepat bolan 18 ýolagçynyň maşgalalary üçin $900 milyon möçberinde kompensasiýa soralýar. Ukraina we onuň kreditorlary ýurdun bergisi dogrusundaky gepleşiklerde köp sanly we aýra başga meseleler boýunça öňe güdüşlikleriň gazanylanlygyny aýdýarlar. Ukrainanyň Maliýe ministrliginiň we kreditorlaryň 16-njy ýylda aýtmagyna görä Ukrainanyň bergisiniň şertlerini mümkin boldugyny tiz jemlemek maksatly indik hepde de has köp duşuk geçirmek barada ılalaşylypdyr. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizde başlaýar. Gretsiýanyň parlamenti Ýewropa liderleriniň ýurda maliýe kömegini bermek üçin talap eden bir ykdysady reforma çärelerini makullady. 86 milliard euro möçberinde täze maliýe kömegine eýe bolmak üçin kabul edilen çäreler salgytlaryň ýokarlandyrylmagyny we pensiýa reformasynyň geçirilmegini öz içine alýar. Munyň ýa-da 16-njy ýylda Frankfurtda Ýewro Geňişliginiň maliýe ministrleri Gretsiýa berjek kömegini maslahat edýärler. Temany kardeşim Muhammed Tahiriň maglumaty bilen dowam etdirýäris. Gretsiýanyň parlamenti täze alınjak kart pullarynyň şertlerini tasdiklamak üçin Ýewropa liderleri tarapyndan talap edilen berk tygyşytleş çärelerini kabul etdi. Premier Ministeri Alexis Tsipras'ın hakimiyet başındaky partiýasynyň görnükli wekilleriniň ençemesi şol sanda energetika ministeri Panagiotis Lafaznis we özel maliýe ministeri Yanis Varoufakis hem bu ulalaşyga garşy ses berdiler. Premier Ministeri Gretsiýanyň talap edýän berk çärelerini kabul etmekden başga çykalgasynyň galmanlygyny aýtdy. Gretsiýa halkara algylaryndan 86 milliard euroluk täze pul kömegini almak üçin gepleşiklere başlamak maksady bilen ýurtda güýçli tanqidi garşylanýan reformalary kabul etdi. Grek parlamenti talap edilýän tygyşytleş çärelerini kabul etse-de nobatdaky maliýe ýardamyny almak ugrundaky gepleşiklere başlamak üçin Ýewropanyň käbir döwletleriniň parlamentleriniň muny oňlap ses bermegi zerur. Germaniýanyň Bundestagy bu mesele boýunça 17-nji iýulda ses berer. Ses berilişiň öň ýany Grek parlamentiniň öňünde çaknyşyklar boldy. Meydanda ýygnanan 200 töwerege protestçiýaşlar polisiýanyň üstüne Molotov kokteýllerini ýagny içi ýangysly çüýşeleri we daşlary zyňdylar. Polisiýa olara göz ýaşyrdyjy gaz bilen jogap berdi. Polisiýa bir sagada golay dowam eden çaknyşygyň netijesinde onlarça protestçiniň tutsak edilenligini aýtdy. Afinanyň merkezinde hem 10 000 golay demonstrant tygyşytleş çärelerini garşy parahatçylykly ýürüýüş geçirdi. Şol bir wagtda Tsipras'ın partiýasynyň agzalarynyň arasynda oňa garşy nägilelikli garaýşlar törep başlady. Eurozonanyň liderleri 13-nji iýunda Tsipras'a batyş edip täze tygyşytleş çärelerini kabul etdiler. Gepin gerdişine görä aýtsak, bu 5-nji iýulda Grek ses berjileriniň referendum arkaly ret eden ılalaşyk taslamasyndan has berk çäreleri gözüňde tutýar. Emma salgyt pensiýa we azat bazar reformalary Tsipras'yň çepçi Syriza partiýasynyň öňe sürýän pikirlerine çapraz gelýär. Egerde Gretsiýa täze maliýe ýardymyny almak başartmasa, onuň defolta uçramagy we Eurozonanyň hataryndan çykarylmagy mümkin. Kardeşim Muhammed Tahiriň maglumatlaryny dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salaýymyz Azatlyk radiosy. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistan Ortaýan gaz monopolisti Gazpromyň tölege ukypsyzdygyny aýdyp ýakyn günlerde resmi çykyş etdi. Munyň ýa-ni Türkmen gazynyň uzak wagt bäri iri gaz haridary bolan Ortaýan Türkmenistandan satyn alýan gaz üçin ençeme wagt bäri tölemän gelýänligi barada maglumatlar hem peýda boldy. Hususan da bu arada Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretarinyň öňkü ornbatary Matthew Briza Azerbaýjanyň Trent agentligine beren interwýusynda aýdýar. Bu maglumaty kardeşim Merdan Sariýewden dinläli. Ortaýa Türkmenistana ençim ýylyň dowamında satyn alyp gelen TV gazy üçin indi tölemeli puluny töläň ok diýip Amerikanyň döwlet sekretarinyň Günorta Kavkaz boýunça öňkü ornbatary we Azerbaýjandaky ozurky ilçisi Matthew Briza aýtdy. Trent nesirine beren interwýusynda Briza
Türkmenistanyň köp wagtdan bäri Russiýanyň möhüm hyzmatdaşy bolandygyna garamazdan energiýa meselelerini gezek gelende Türkmen-Rus gatnaşyklarynyň eýýäm bir näçe wagtdan bäri agyr günleri başdan geçirýändigini belledi. Çarşembe günü beren interwýusunda Amerikanyň ozalky ilçisi hususandy. Russiýa Türkmenistan bilen baglanşylan şertnamany bozup, suýul bary ýogy 4,5 milliard kubmetr gaz satyn aldy. Şertnama boýunça bu görkezüji 70 milliard kubmetre deň bolmalydy, diýip Russiýa bu alan az möçberdäki gazy üçin hem tölemeli puluny tölemedi, diýip sözüniň üstüne goşdy. Matthew Braze sözüni dowam etdirip, seýle hereket edilen mahaly umumy ynamy we yrarlygy weýran edýärdiň. Gazprom muny edip Türkmenistan üçin ynamly hyzmatdaş bolmak mümkinçiliklerine uly zarba urdy, diýdi. Gepin gerdisine göre belletek geçen hepde resmi Aşgabat Ortaýan Gazprom kärhanasy bilen bagly maliýa ýagdaýlarynda nägileligini bildirip, iki ýezek beýanat bilen çykyş etdi. 8-nji iýulda Türkmenistanyň Neft gaz ministrliginiň resmi internet saýtynda çap edilen beýanatda Gazprom kompaniýasynyň tölegi ukypsız hyzmatdaşa öwrülendigi aýdylýar. Türkmen tarapynyň sözlerine göre Rus kompaniýasy TV gaz satyn almak boýunça baglaşan şertnamasynyň şertlerini ýerine ýetirmeýär. Ýagny 2015-nji ýylyň başyndan bäri Türkmen Gaz döwlet konsernine gaz vergilerini töläp bilmeýär. Gurrunga gidýän bu beýanatda Russiýa aktarylan gaz we tölek barada anyk sanlar berilmese de, mundan 3 gün soň, ýagny 11-nji iýulda çap edilen beýanatda käbir görkezüjiler getirilipdir. Türkmenistanyň Neft gaz ministrliginiň resmi internet saýtynda çap bolan soňky maglumatda 2009-njy ýyly çelini Russiýanyň Türkmenistanyň gaz eksporty meselesinde iň uly hyzmatdaşy bolandygy aýdylyp, Moskwanyň her ýylda 42 milliard kubometr çelini Türkmen gazyny satyn alandygy aýdylýar. Neft gaz institutynyň ilmi işgäri Anamrat Aşyrowyň adyndan çap edilen bu maglumatda elbetde ardan bahadan alýany üçin Russiýa Türkmen gazyny satyn almagy isleglidi. Ol soňy bilen ony GDA we Ýewropa ýurtlaryna täzeden satyp, arada uly dividendleri, ýagny girdijileri edinýärdi, diýip nykdalýar. 2009-njy ýyldan başlap Türkmenistan TV gazyny aram bahadan satyp başlady. Emma şol ýylyň aprelinde Gazprom Export satyn alýan Türkmen gazynyň möçberini birden azaltdy. Munyň netijesinde gaz geçirjide partlama döräp, Türkmen gazy diňe 2010-njy ýylyň başynda täzeden aktarylyp başlandy. Ol hem çäkli möçberdi, diýip ýokarky maglumatda aýdylýar. Seýle de bu maglumatda şertnamadaky ilalasılan ýyllyk 70-80 milliard kubometr möçberdäki gazy garamazdan soňky 5 ýylyň dowamında satyn alynýan gazyň möçberi barha azaldylyp 10-11 milliard kubometr çeline aşak düşürildi. 2015-nji ýylda bolsa gazyň ýyllyk möçberi 2,5 misli azaldylyp 4 milliard kubometre getirildi, diýilýär. Türkmenistanyň Neft gaz ministrliginiň resmi internet saýtynda çap bolan ýokarky maglumatda Türkmen gazy uly ýetkileri çekýändigine garamazdan şertnama boýunça öz üstüne alan borçlaryny dogry berja edip gazyň lalasılan möçberini dowamly aktarýar. Emma Gazprom Export hiç hili düşündürüş vermezden fakt boýunça aktarylan gazyň narhyny dogry derejede tölemeýär, diýilýär. Russiýanyň energetika lähenginiň näme sebäpden alan gazy üçin tölek geçirmeýändigi Türkmen tarapy üçin düşnüksiz bolup galýar, diýilip gurrungy edilýän maglumatda bellenilýär. Russiýanyň Gazprom kärhanasy bu mesele boýunça häzirlikçe hiç hili beýanat bilen çykyş etmedi. Kardeşim Merdan Tariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň merkezi demir ýol wagzalynda otlularyň gatnaw tertibinde şu günler näçe azlyklar döreýär. Bir wagtdaky otlynyň gelmegi ýaly ýagdaýlar hem ýüze çykýar. Munyň ýolagçylary ýetirýän täsiri barada kardeşim Merdan Tariýew gurrun berýär. Aşgabatyň demir ýol wagzalynda dürli Solsana bir otlynyň bellenen gatnaw tertibinden has hiç gelmegi sebäpli bir wagtda iki otla hyzmat edilsini bir günüň dowamında intimegi gabat gelse bolýar. Bu synýan görnüşleriňizde hem
Serhidawat Aşgabat otlusy öz wagtyndan bir sagat giýjä galyp gelip, onuň gelen sagady Aşgabat Türkmenawat ugru boýunça ugramaly otlynyň wagtyna gawat geldi. Netijede wagzalyň birinji liniýasynyň eýlenendigi sebäpli Serhidawat Aşgabat otlusy ikinji ýola baryp durýar. Bellep geçtik otlynyň ýolukçy terminalyndan 10 metr uzakda saklanyp kabul edilmegi ýolukçylar üçin goşmaça kynçylyklary döredýär. Wagzalyň ýolukçy terminalyna ýagny şähre çykylan tarapyna barmak üçin ýolukçylar bastyrmaly Belen köprüniň üstü bilen beýlik tarapa geçmeli bolýarlar. Munyň hem özgedeginde garrylar, ýa saglalar, ýa saglar eli agyr ýükleler üçin de kynçylyk döredýändigini görse bolýar. Şol bir wagtda ýolukçylaryň belli bir bölleginiň demir ýoluň gaýry tarapyna aşmak üçin gerekli gatnaş şertleriniň döredilmänligi sebäpli tehnik howpsuzlyk şertlerini bozup gösgöni demir ýoluň üstünden beýle tarapa aşandyklaryny hem sinmese bolýar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy Sultan Açylowa sinleýän şekilleriňizdäki ýaly ýagdaýlaryň günde günasa gaýtylanyp durýandygyna üns çekip, ýolukçylaryň amaty üçin ýeterlik şertlerin döredilmändigini aýdýar. Bir gece gündegin dowamynda bary ýogy 8-9 san sastawy wagtynda uğradyp hem kabul edip bolmaýan Aşgabatyň demir ýol wagtlarynda şeýle ýagdaýlar diňe bir Serhidawat otlusy bilen bagly däldi. Beýleki ýolukçy otlarynda hem ýüz berýändigi aýdylýar. Ýük wagolarynyň ýük düşürip ony demir ýoluň şähere çykkan tarapyna taşamaly bolýan ýolukçylar has hem kösenýärler. Serhidawat ýolukçy otlusy bilen bagly bolsa, bu ýagdaý her gün gaýtalanýanda barada ýolukçylar beýrenip gürrüň berýärler. Aşgabatyň wagzaly 1888-nji ýylda gurulypdy. Ol 1948-nji ýyldaky Aşgabat ýer titremesi sebäpli dolulugyna weýran bolandan soň 1950-nji ýylda täzeden bina edildi. 2009-njy ýylda wagzalda düýpli awadanlaşdyryş we rekonstruksiýa işleri geçirildi. Kardeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanda Ramazan bayramçylygy bilen baglylykda günä geçe şyglan edildi. Bu gezek 1000-den gowrak adam türmeden boşadylýar. Tutsaklykdan boşadylyp öýlerine dolanyp baran adamlaryň erkin durmuşa dolanmagy nähili bolýar, nähili kynçylyklar döreýär. Kardeşim Muhammed Agyr'yň Aşgabatly grajdan aktivisti Hönkü tutsak Nurberdi Nurmehmedow bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Nurberdaga ýakynda ýene-de ýüzlerçe adamyň günahsy geçildi. Bu indi her ýyl Türkmenistanda gaýtalanýan bir ýagdaý ugruldy. Türmeden boşadylan adamlaryň akwaly hakda gürrüň etsek, türmeden boşadylandan soň olaryň öňünde keserip duran problemalar bar ýaly. Meselem, türmeden azatlyga çykan bir adamyň öňünde kadaly durmuşa dolanmak üçin, dolanyp bilmek üçin nähili problemalar bar? Nähili problemalar ýüze çykýar? Elköýlnäre türmeden boşadylan adamlar yerli polisiýa bölüminiň gödäwçiligine alınýar. Şol adamyň durmuşyny mudama gödäwçilikde saklamak üçin polisiýaň ýöretip belirlen adamsy olary barlap durýar. Bu da bir kynçylyk görýär adam üçin. Onuň jemgyýete girmek üçin kynçylyk görýär. Onsoň türmeden boşan adam işe girip özüniň hem maşgalasyny eklemeli, gazanç etmeli. İşe girmek bolsa ören kyn, ýoksa prezidentiň her ýyl şoň alaky günä geçişde çykarýan kararyny Vilayet häkimlerini hem Aşgabatyň häkimine olary işe ýerleşdirmek barada görkezme de berilýär. Onsoň şol gödäwçilikde saklanýan adamlar onuň ýaşaýan ýerini haýsam bolsa bir jinayet işi ýöz berilse, hökman polisiýa bölümine çagyrylýar ýa-da ýygnalýar. Onsoň o taýda ol özüniň şol jinayeti etmänligini subut etmeli bolýar. Bolsa Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda günäsizlik prezumpsiýasyna garşy gelýär, emma şol ýörelge Türkmenistanyny işlemýär. Onsoň tutsagyň boşan üçin o da ul problemaň birini görýär.
Urbedagan işe yerleşmekde olur, dürlü kynçylyklar bilen yüzbeýiz bolýar diýdiňiz. Şol meselede bir takyp, aýtdyr bir tanaşyňyzyň misalynda görüň berip biljekmiň. Mesela türmeden azat bolup işe yerleşmek isläpde haýsy bir idara yüzlenen adam beýleki adaty adamlar bilen deňeşdirende onuň işine nähili ýagdaýlarda başgaça çemeleşilýär. Meniň bir tanşym şoňalyk tutsawlykdan boşandan soň öz hünäri boýunça işe girmek üçin ilki döwlet edarasyna ýurtdy. O taýda onu işe kabul etmän soňlar hususy edara ýurtdy. Şol işe girjek bolanda hökman özüň barada maglumatlar bermeli. Şol maglumatyň içinde de seniň tutsawda oturanlygyň bar. Bizim ýurdumyzda tutsawda oturan adamy işe kabul etmek islemeýärler. Ol hususy edaralar şeýle, döwlet edaralaryna da şeýle. Üstesine bizde iş yerleri hem yetenok. Ondan işe yerleşmek ýeke tutsawlykdan boşan üçin adaty adamlar üçin kyn. Ýöne ol esasan tutsawdan boşan üçin kyn. Mesela bir ýerek tömede oturup çykan adam bilen baglanşykly bu tagma näçe ýyl dowam edýär ýoksa ömürlük galýarmy soňda? Kanun boýunça edilen jinaýaty göre belirlen möhletden soň onuň tutsawlykda bolany ýugulýar. Ol tutsawlykda bolmadyk adam ýalaky hukuklaryň peýda alınmak mümkinçiligi dörýär. Emma şol ýagdaý bize häzir gowy ulanylmýar. Bolmany oňa şoňaly seniň günäňiz doly ýugulup geçildi diýip aýdylmýar. Emma ol şol ikarada haýsym bolsa bir işe giren bolsa, işler bolsa, onuň soňundan o taýdan çykyp başga ýere giren bolsa, ol arasy adam hökmünde başga bir işe geçmek mümkinçiliginden peýda alanyp bilýär. Sebäbi şu taýda ol tutsawdan boşan diýen ýalaky maglumatdan diýnýär. Nurberdagan diýen işe yerleşdirmek meselesinde prezident hergedek şol tuzaklaryň türmeden boşadylan fursatynda olary işe yerleşdirmek, gaýtadan jemgyýet durmuşyna dolamakda kömek etmek diýilen tapşyrygam tapşyrýar dürli ýol başlara. Indi bu tapşyrygyň ýerine ýetirilişinde näme problemler bar? Meniň pikirimçe şol tapşyrygyň ýerine ýetirilmegi üçin şu tapşyryk boýunça buyurulan adamlar hatawat bermeli. Emma bizde şonuň ýaly hatawat statistikada ýok. Üstesine şoňa hatawat eýem prezidentiň kabul eden fermanyna da görkezilmeýär. Onsoň tapşyryklygyna galýar her gerek. Muhammed Bolýan Nurberdaga sag bolun. Bolýa sag bolun. Kardeşim Muhammed Tahir'in aşavatlı grajdan aktivisti Nurberdi Nurmamedov bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Türkmenistanyň prezidenti Balkan vilayatyna taparynyň dowamında Awaza teýahat zonasynda täze gurulan diýinjalyş ýethalary üns berip, olara dikoçara münüp howadan hem tinetdi hem de käbirlerine barıp ýagdaýy içinden öwrendi. Onlarça ýylyň dowamında ýurduň diýinjalyş zowlagy bolan bu regionda öňden bar bolan diýinjalyş merkezleriniň häzirki ýagdaýy nähili. Bu arada Balkana teýahat eden Türkmenistanly ýazyjy Murat Bugaýewden gürrüň bermegi soradyk. Kardeşim Muhammed Tahir'in geçiren bu söhbetdeşligini dinläli. Amamradaga häzir sohwa adatça diýinjalyşa çykylýan pursat. Diýinjalyş diýilende hazır sebäpli bir ihtiýar Balkan vilayaty ýazylýar. Indi Balkanda Awadadan başga nähili diýinjalyş ýerleri bar? Balkan vilayatynda diýinjalyş donalaryny kesel bezerýän şifahanalar açmagy amatly ýerler judaken, olara misal hökmünde Aýjamal çeşmäni etreg etrawyny, Parhaýy, Gargala etrawyny, Qara Älemi, Qızlarwa täzirki Serdar etrawyny, Ejerini, Gazanjy käzirki Bereket etrawyny yerleşýän ýerler aglamak mümkin. Tebigatyň adamlara peşkeş beren bir ýerleri Köpetdagyň derejelilerini hem de dağ eteğine yerleşýär. Muhammed Amamradagyň şeýle agzap geçen ýerleriňiz, olaryň bir döwürlerde diýinjalyş merkezleri, diýinjalyş zowlaglary hökmünde ulanlyp teşeýledämi? Mesela keminen biriniň misalynda görüňetsek, Ejeri diýeli. Ejeriň misalynda görüňetsek. Ejer hakynda gurrun etmeli bolsa, onu dinleýijileriň aňyny bulaşdyrmaly üçin geografik ýerleşişini aýdaýyn ol Gazanjyk şäheriniň 5 kilometr çemeti Gunnogoruna ýerleşýär. Ejeri 20-nji asyryň 70-nji ýyllary Gazanjyklaryň diýinjalýan aşgadan kesellerini melhem em tapýan ýerine uruldy. Suwa düşürleyen betonlanan basseýler, saýasynda diýinjalýan üstü şifir bilen ýapylan bastyrmalar uruldy. Ejere asfalt ýol düşürli, elektrik liniýasy çekildi. Ejer çeşmesi aşgadan kesellerinden ezil çekýärlen in köp gelim gidimli ýerine uruldy.
Ejerde her yıl Thomas Pioneer lagerleri, fagaldış meydançalara açılýady. Mektep okuwçylarynyň yüzlerçesi 2 ay müddet bilen o yerde din zalýady. Şeýle de ejeri etraf derejesinde kem-kemden mukaddes yere de öwrülipdi. Durmuş toyun tutýan ýaş çatynjylaryň gelin alzy maşynlary, yerli ýaşaýjylaryň dili bilen aýtdyň, kejebe ejere ziýaraty gedelenje gelýärdi. Ejeriniň düýnü hakyna şular gurrun bermek mümkin. Şu ejeriniň Sowet döwründäki ýagdaýyny gurrun etdiňizde, endi edil häzirki ýagdaýyna gelsek amamada, edil häzirki ýagdaý nähili ejeriniň, edil şu barýan gelýän adam barmy öňküler ýaly? Ester dargady Türkmenistanyň bir adamyň sözi ykdysady programma hukman amal edilmeli kanun hukmyny şoğully el çarpışmalar bilen kabul edildi. Şol pöwhe siýasatdyň ykdysadyety del yerli turizmi beýinjalşa saglyk saklaýşylygyny ýene-de kän puwda urulan uludarby boldy. Ejeridenem esteriň dargamagy bilen döwran soğully. Häzir bir ýere çeklen asfalt ýolun diňe sudurga alypdyr. Elektrik liňesi hatardan çykypdyr. Ejeri bilen bagly aýdylmaly ýene-de bir zat mundan 6-7 ýyl odal Kazakystan, Türkmenistan, İran demir ýol çekilip başlandy. Şonu ejeriniň gunmataryny bolup bilse ejerden 1,5 kilometr daşlykda demir ýol çekmek üçin ýeri bolan çagyl alynýan karyer açyldy. Oňa karyere soğuma demir ýolum çekildi. Karyerden çykýan tozun durul tehnikanyň guňleşdigi adamlary ejerden berikdirdi, daşlaşdyrdy. Edil suwuny ejere meýli çagalan etjekler. Setanna seyranna var ya, olar ýen isen zatlarynyň galynlygyny, boşan çüýşe gaplaryny meýli çagalan eden ýerine goýup gaýdýar. Has düşünükli dile getirsek ejer şuwun Görogludan galan jaýy eýwany, gözel saraýlary ýykylyp, haraba dönen çamnyly atladyar. Muhammed. Tamam da beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz rawat bolsun. Kardeşim Muhammed Tahir'in Türkmenistanlı ya da Jaman Murat Bugayev bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, eferde gozgalýan meseleler barada siz nähili pikirde? Sizde nähili maglumatlar bar? Öz pikirleriňizi ma'lum etmek isteseňiz Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtynda şeýle-de Facebook hem Kontakty sosial ulgamlaryndaky sahypalarynda tesvir galdyryň. Biz bilen telefon ýa SMS arkaly hem habarlaşyp bolýar. Biziň Moskwadaky nomerimiz goşmak belgisi 7-926 236-04-55. Azatlyk radiosu siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny Kontakty sosial ulgamynda hem izarlap bilersiňiz. Ol ýerde ýurdun içine we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izarlap bilersiňiz. Şeýle-de Kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözleg bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saatlara ketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.